Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary, hormatly müştaklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 17-nji iýunyna aksanyna Türkmenistanyň prezidentiniň Balkany welaýatyna iş tapary. Türkmenistanyň prezidenti Paça Karol 3-nji doglan güni bilen gutlady. Şeýle-de Ýewropa 2024 Angliýa 1-0 hasabyna utdy ýaly habarlar getirýäris. Mehriban müştaklar, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Türkmenistanyň prezidentiniň Balkany welaýatyna iş tapary. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň gün watar sewtine iş taparyny amala aşyryp, welaýatlary durmuş ykdysat taýdan ösürmek döwlet maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi hemde galla urugynyň depgini bilen tanışdy. Döwlet başçylygymyzyň dikuçary gyzlar we etrawynaky Arkaç Daýhan birleşiginiň Bugdoý meýdanynyň ýanyna kondy. Bu ýerde hormatly prezidentimize ýurdumyzyň owa hojalyk podogynyň degişli ýoldaşlary Balkany welaýatynyň häkimi mehirli garşyladylar. Bu ýerde döwlet başçylygymyzy Arkaç Daýhan birleşiginiň kärenetçileri dogonlar Anogly we Aşyrogly Anoglywlar mehirli mübareklediler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow kärenetçileriň haýyşy boýunça "Bismillah" diýip, Daýhan ihlasy bilen bir kemsiz hasyl toplan bugdoýyň bir desesini ordy we galla urugyna akpata berdi. Şol pursatda kuwatly technikalar bereketli hasyl ormaga girişdiler. Soňra bu ýerde döwlet başçylygymyz Balkany welaýatynyň häkimine welaýatyň ýaşaýjylar üçin niýetlenen 200 sany döwrewap awtologyň açarlaryny gowşurdy. Türkmenistanyň prezidenti Paça Karol 3-nji doglan güni bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow onuň aly jenaby Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen paçalygynyň paçasy Karol 3-nji resmi ýaş toý münasibetli tüý sürekden gutlaklaryny hemde iň gowy arzularyny berdi. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary, netijeli hyzmatdaşlygy Türkmenistanyň we birleşen paçalygyň halklarynyň behbidine mundan meýlekde ösürmäge hemde fotolandyrmagy üýtgösi taýýardygym baradaky inandyrmalarymy kabul ediň diýip döwlet başçylygymyz hatyna belleýär. Ýewropa 2024 Angliýa 1-0 hasabyna utdy. Angliýanyň milli ýygnasy Ýewropa çempionatynyň toparçydaky ilkinji duşugyny Serbiýanyň milli ýygnasyny 1-0 hasabyna utdy. Şeýlelikde Angliýa Ýewropa çempionatlarynyň toparçylardaky oýunlaryny 5 duşukda öz derbezesinden gol geçirtmedi. Bu duşuň ýeke tek golny Ingliz ýyldyzy futbolçy Jude Bellingham 13-nji minutda geçirdi. Serbiýa bilen Angliýa soňky gezek 2003-nji ýylda ýoldaşlyk duşugyny geçiripdi. Şonu Angliýanyň ýygnasy 2-1 hasabyna utupdy. Çe toparçysynda Serbiýa bilen Angliýa ýany bilen Sloveniýa we Daniýa çykyş edýär. Sloveniýa bilen Daniýa bolsa 1-1 hasabyna deňmeden oýnady we bu duşuk Ýewropanyň çempionatyna ilkinji deňlik bilen tamamlanan oýun boldy. Ine mehriban müştaklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günki sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.